adamın kalbından giňisler ýokdur. Oňa yer şar hem yerleşip biler. Kalp älim bilenem birleşip biler. Ýaşaýşymyz yerden, ömrümüz yerden, janymyz asmandan, süňgümüz yerden. Yerlejek bolsalar yer ýetse yerden, hem amanat öýüň, hem baky öýüň, gujogyna ýatyp iňjalsyn beden, kalbyňizde eşşu şara yer goýuň. Ar namysyz ýaşap bilýän bar bolsa adam däldir. Ar namys iň zerur zat. Ar namyslyň iki dünýäsi abad. Eger kimde bolsa namys bilen ar bolar onu wepa haya hem ygrar. Siz onu çyn saýyň etmäň, siz oyun kalbyňyzda namys ara yer goýuň. Köngül joşu gelse yürek çalar saz, damardan çoğyanır iň süýüji owaz. Sökün göňüne direk şat göňüne ganat, hasratly himayet söwüşdir ayet. Ýow gaýtarar ýene bedegi toýuň, owazy bolanyň dowam bolar kalbyňyzda aýdym sada yer goýuň. Adam ogly ýaşap ýörenni diri, İň uluk hödürdir watan hödüri. Bi watany watan pullur haritdir. bize bolsa giňlik berýän diýardyr. Watansızlar bay bolsa da garipdir. Şu garybyň watan bar bolsa baýdyr. Diýseler watandan meýikzat barmy? Ondan beýikdiňe Hudaý bar diýin. Kalbyňyzda bu diýara Türkmenistana yer goýuň. Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar, edidilişler, näme geçmeli gepleşigimiziň täze sanyny hormat bilen ustad iksan alyp barjylar kardeşlerimiz innemi tuğulamy näme gepleşigimiň başynda da öňüňiz aňan bolsaňyz gerek. Bulan tuğulamy ikisem Türkmen toýlanmady beda oturan ýigitler o ikisem näme uçurumlamy Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň bagtyar tarifleri meşhur alyp barjylarymyz artistlerimiz Aman Ataýew şeýlede Resul Aýdogdy. Hoş gördük gitler. Olsan çaklyňyz ha bolagam. Taňry ýarkadym. Allahjan şu her bir alyp barýan işiňe bir höwes bilen bir gara ýazagam, tesbirler ýollaýar, bu tesbirler kesfiňden kemal tapagam. Allahjan şu bizden soň geljek ýaş nesillere de şu edýän işiň bir dowamat bolmagyny dilep, bir sunnat ýoluny halipalaň bize bagş edip geden bir näsan ugudan eserlerini halipalaň biz ýaşlara berýän bir halipalyk maslahatlaryny bir şu halipalaň üstünden bize özümde terbiýe almaga kän sapak bolýar. O geçilen ýol gepleşiginiň 50-nji sanyny ýazdyňyz. Işleňiz uguruna bolsun Allahjan. Ine bu geçmeli ýoluň gep san näçinji? Näçinji sanyda Ramazan? 3 mi 2 mi 1 mi? Aýtym bara nemeni taýlap bilýän. Sayla 5 ýa 6 sayla. 5 tan meni. Ya 4 ýa 6 saylaýyn. 5'lik o var yani. 4 5 6 taýtynar taňdalyň. Ay 5 tan o var asu. Näs diýäler. 5 tan. 4 al sen 4 sanyna goýsun men 5 sanyna goýaýyn. Yo bölüä goýup bolmaz. Ya aýdym oglanlar haýsy tan bolsa men goýaýyn. 5 tan gowa. Şeýlemi? 5. Onu näme geçmeli ýol gepleşigimiň 5-nji sanyny mehriban adamlar, gadyrdan watandaşlar edi YouTube kanalymyň agdy berdiňler Aman Ataýew Resul Aýdogdy tomaş edip bilerdiň. Elbetde 5-nji sany boldy. Resuljan seslenler. Gonşan ilkelene çaklyňyz ol. Amanjan bilen bilelikde onkan toýlaň şaýat bolduk bilenim. YouTube taýpalaryňda da TikTok taýpalaryna da geçilen ýoluňda da bir restor işleňiz bar. Gowy filmler düşürýäňiz. Gowy işleňde o ulhöwet bilen tomaş edýär. Alyp barýan işleňiz dediňiz sünnüň ardy edýär. Munyny meýle halipalamy bilen bagly. Bir näçe ýaşlamy bilen bagly. Bir näçe gowy gepleşiklerine eterlerine garaşýar näsip bar. Hawal inşallah. Inni Aman Resul haýsyňyz ul ýaşyňyz. Resul elmi? Näçe ýaş araňyz? Resul elli. Bir ýaş. Bir ýaş ha. Gün bir ýaş kay. Seýlemi? Onda näme bir ýaş kay bolsa, bir ýaş kay kiçekeni. Ey boýuňa bedir bir gaş. Bir 20 rak söýdi ýa-da. Ay inni kilmenem şuň boýuna ýeter. Öz soýdum. Inni kil şuň boýuna Onda ýeter. Resul janna maslaýar. Resul ilkülen men bir näçe gepleşikde gördüm bir ýarmyna dogrusu. İlkülen gysgaç göne uzak durma bir doglan senem, doglan ýerim bardy. Gysgaç belläkes sunuwata
kim seni aralaştırdı? Onun qıytqaç geçeri, ondan sonra men sorulara geçeyim. Öyle. Şu arada geçip gidelim. Onşan sağ ol. Men Ahal vilayatynyň Göktepe taranyň bagyryp owatyna 1993-nji ýylyň awgust aýynyň 29-syna maşgalatyna dünýä inim aýdagdy üflöň maşgalatyna. Kakam hem bilim işgäri hem gurulşçy. Hem sunat maşgalat diýdim. Ýalnys mertebäbi bir kiçilikden gulagym şu agamyň var. Dutarynyň sadyna maýyl bolup. O gananna. Saatadan namaz kerwan aýdagdy. Onuň itaat sunata gelmegime şu agam Kerwan zadyna. Aýdagdy sebäp boldy. Gatto. Ondan soň toy ýoluna da ýuwaşyk bilen. Siz saat salýadym. Saat salýadym. İlk aýdym aýdym. Aýdym etdim be. Bayram Rasyň Hanyf ba. Ha. Bir halipamyz merhum halipamyz. Ýatanyňat bol. Şoň bawaryp ansambl bardy. Kerwan janym şoň agdatdy da. Şonu kiçilikden öýümizde hepde diýen ýaly bir de gelýärdiler. Halifalar üýüjüp onuň bir günüm bir ayağımda ýadalyp daşa çykanlarna. Eşo Kerwanyň dutaryny alyp ýamyr hak başladym bolay. Aňardan Kerwan elde aýt diýdi. Sarpygy meýärsiň? Aýo, sarpyga salma. Eşo bäri ýandyram. Bäri ýandyram. Onuň Ozasyn aýdaty gelen o. Onuň aňardan Bayram Murat halifa geldi taýan eretdi. Onuň ey dur degme diýdi. Höwes wa boldy diýdi. Gelin aýdym aýtdyralyp şo wagt. Toylar şäherip aýdym mady. Şonu öwrünüp aýnyň babar ansamblna allalar menem. Şonu kiçijik kak. Onuň toylaryny ýani toy bayramlarda oňurdymyzdan aýtdyk. Ondan soň orta mektebe bardyk. Orta mektepde de şo şäherlerde aýdym aýdýardym. Ondan soň ýuwaşyk bilen 6-7-nji klas. Bagşwat barýam goşkuly. Ondan soň alp barjylyga geçdik da. Düşün, alp barjylyga geçme. Näde başgalada näçe dogan? 4 dogan. Ödüň başgalada. Ulyňda Kerwan. Onun aşağıda iki zayalı olmalı dünya. Ondan sonra Tanrıgül menden. Körpe. Gatto gülýär maşgalagy, metanýar maşgalagy. Ýaşka köp salam de. İnşallah netip bar. Inni öz sagalam barada be maşgalagy. Bidem 4. Megem sağaskram. 4 tane. 3 gyýyl bir oglum bar. Töwereme. Edil häzir. Umman dogamly boljak bolýar diýär. Netip bar. Tamam, reduzat sany tawar. Ýaş oglan tak geljek. Geljek ösürde näme? Geljek. Ýaş oglan tak. Inni amanat taýpy geçer. Amanat taýp. Diýerler diýerler. Ýaşy boljak oglan ýaşlykdan belli bolup diýýärli. Men 1994-nji ýylyň 6-njy aýyň 20-sine o Taýhan maşgalada bagry osunda Bajam Gowy köçedinde dogulup durdy. Şo taýda doguldymy? Şondan märem gün syptyrma 31 ýyllap ýaşap ýörün şo köçeden gelip çykkan. Öylemi? Köçäň ülkede okdan? Bakovuz. Bakovuz. Pele hedile diýär. Pele. Söyleme. Pele Bakovuz diýmaga diýär. Bajam Gowsa Bakovuz diýýär. 2000 şo köçeden. Rasul günne gorna seredýär, men gün matarna seredýär. Gara 2000 şo köçeden. Bu dogonly seredýän, batanly seredýän. Araly kim seredýär? Ay şo 2000 şo keswallykda köne doktordan beýle Rasul seredýär. Doktordan beýle men seredýär. Gatto. Amansan özüň maşgalada näçe dogan? Maşgalada 4 dogan, 3 gyýyl bir oglan men. Sen uldymy? Men ikincisi. Ýeke jogul. Ýeke ogul. Ul bir gyýyl we 2 aşakda. Özümde de 3 oglum bar. Töwereme. Men tak paka şo 3 oglum seklesen gitmeli maksadym. Maksadyň ha? Maksat seklesen öňde plan goýulan. Ýöne bar, amansan bir zat bar, töwereme. Näme çağan köp bolsa gowar, döwlet ýa-ni. Hormat arkadaşlar gahman serdarym, näme köp çağarlar giňden uly mümkinçilikler döretip berýär töwereme. Owa ýerine gowy, gowul jaýlar, şäher ýerine gowy elitkeler. Öýdäka utanýar diýär. Näme dip? Döşüňe medallak öýüňden ýerip çykaýyn men diýär. Zaýal diýär. Utanýar men diýär. Peki çağa. Hawa. Gelin näme diýär, ýok diýär näme? Diýär men. Söyleme. Hawa, men ýalar warda, diýär men. Hawa. Gatbegen ýanlarym köp. Töwereme. Onda näme gelin ýok diýip durmasa, urna bolsun. Bermeli, Rasul janyň galjak men. Yetidinlen. Hawa, yetdiler eski. Hatto amansan Sowat ýoluna dagym 2011-nji ýyl 10 aýlyk teatr stüdýasyna goýdum diýär. men okan urmam mektep
döwürlerim Rasul bilýär. Hawa. Hoca halipa gagynda ökünýärdim. Söyle mi? Aman hoca diýerdiler maňa. Sen bir minut bölüne basa. Amanzan da hoca halipan ay kesmin zanında. Aman hoca diýdirdi. Bak öykünýärdi. Öykünýärdim. Eddül hoca hareketler halipan. Hemme de ne diýerdim şoň. O mektep oýunlaryna birinji Rasula Ogulhan bolýardy, şahsiýet bolýardy Rasul. Mektep guramoç oýunlar bolýar, ikinji Kim bir mektepde okudun? Kimden bir mektepde? Aramydan bir ýaş tapawut bar. Sen bir kılat geçirdin ha? Kiçi men bir bulun bir kılat menden oly. Bul Ogulhan ýene bolýar, sakal goýup benedik. Menem satir oýunlaryny oýnaýar. O çykandan çapak çalýardylar da okuçy. Hep. O. Ýöne oýunlar getirip bilýärler okuw. Ha. Oýunda köp bolýardy. Oyunu diýär, gowurda diýär girdi. Ha, şey. Ulaqtygy men atam. Onun oglanlardan onun goýun men makmal bolýardy. Sebäp çopon tutanoklar men bässan gisim baş sözürdü. Ha. Şol üçin men makmal bolýardy. Geçin hasabyna gitmeli bolýar ha. Bässan geçýär. Geçin köpürlümi? Geç köpörlü. Şuat goýun Näçerak boldy? video bardy. Şondan men. Video var, şo geçiler, bäs Şo geçiler. geçiler, şo babam pahyr kakam ilkinji mamamlara baranna iki dowlokly geçip beripdir. İncilik berýär Türkmen. Hawa bilýän inci. Şo inci berilen şo geçi anu men näme 4-nji 5-nji klatdan 5-6 barıpdyr da. Ha. Şoňa deregem çopon tutmadylar men baktım. Gayret. Oyunu. Video var dämi? Yüde bardy şu var şo geçiler. Neme mi? Bu ayağan onu babarıp tamdırlaman, reklam edýän ödün kimol? Aýna öz agam qada Rasulullah agasy göni. Şey değil mi? Öz agam. Ha. Ödümden qada onu. Şey Öz değil mi? agama söýünşün ýykylmaz diýip bir gowy. Yo oňar ýaňa, töwlemini Direkt görýär, bir kimde? onunla tiýdim. Hawa, nime diýýär? Atsan. Hakyky. gördüm İlk göremek. Eýlemi? Hawa. Bir gün nesip bolsa agam. Yertne. İnşallah Rasul kimizden Hawa. taňa öňragini aýt, ýaş toýuň bolsun ýa gennejem. O gennejem megenler. Gene begenli dekabrda. Begenli mi? 19 begenli. Ne diýip bolsa bir ýaş toýuny inşallah da. Ine mart aýynyň 10-näsine oglum 18 ýaşa ekse Bolay, oğlum. bolay. Soňra Rasul kimizden adamyzdan agam Hawa. bellap bilýär. Adamlar levdedenler. Onu netip bolýan bilese ýer. Ne Diýip diýip? bir çeviş Rasul kimizden adamyzdan Hawa çeviş goýadyn ýadylan bolsun ýöne. o ýa Or har bolmasyn. çeviş bir o görýärmden çeviş agam. Saň tawar deýse. Dugulma induk. Tawar yo indu ýamokman. O şanam. Canım tavarsın. Aha. 10 ýyl teatr studiýa bardym. Baş drama teatrına. O halipalar bize bilim veren molunum ýatladym gelýär. Ençemet Pahyr Hukman, boldy. hukman. O ençemet Pahyr boldy. Gülmurad Amanov Türkmenistan halk artisti. O Muhammed Bekiyev. O bize sapak berdi, bilim berdi. Reýsten, sahna dilinden. Onu Gülalak Akmurad wa o şol sarna men izaz günnün göni bizim şu sunat ýoly näme derejä ýeten bolsak bir halipamyz var şonu ýatdadym belä Kakazan Aşir Türkmenistan halk artisti şol sarna maňa şu ödüm bolmagy ünnän adam seninni hoja aman hoja diýdirmediler sen sunat ýolyna geldiň oglum Aman bolmaly. Amana Taif diýdirmedi diýen bir adam var. Muhammed Kul Qasim, Oraş Qasim. Meňem mollum. Men gulagymdan çekip Halipa şu goş sokomaklygym ünnän adam Türkmenistan halk artisti çağır berdi. Kan halipa. Ýatrym halipam hem dostum bilýän. Hawa bilýän iki. Tarp Türkada Halipany käwatdy gowurda, pomidor, soğancuk da kori ataloglar ki diýärdi meýdanlarda. Ýurdan çağır kama soňgot ýolunu. Ay sag bolsunlar. Allahjan ömür ýaşar. Uzak boldun bize bilim veren molumlar. Şol zany bir sahnada çykyş etdik näçe spektakllarda. Ene şolun tagalaty bilirim. Ene toy bayramlara ýarap ber Allahjan. Uzagyny şeýdip bir halkymyza bize şeýle asuda parahat ýurdu peşkeş veren Türkmeniň milli lider gahrman arkadaşymyň gahrman terdarymyzyň özüçlerini özüç goşmak Türkmen halkymyzy uzagynyň wagtçy bolmak şeýdip bir toy bayramlara yaramak nisip eýledin hemmem darlardan. Ne agam şu adam arkadaş şäherine Amagul Mehmet Fadylnaq döwlet drama teatrının ikinji derejeli Sahmet Sadi. Özüm artist oglan. O daşyndan esmatik toy Diýdej geriýär. Onuň gerek de. Toy şükür ilum. Sağlary gurrun berip bolanok da. Orada gerek ýa. Enne aman etaratuly geçmäkim şeýler aktoru töweleme
sizi şu Türkmen halkı gowar ya kiňden bilelikde. Ýene sorum aýratýar aman tamam. Geçmeli ýollap gepleşin ady. Sen geçmeli ýoldan geçilen ýola barmalar. Geçilen ýola barmak üçin bolmanyna bir 25 ýyl arka atmaly. Sonra o jogyna toý sahnalaryna, toýhanalarda, teatrın sahnasyna, kinosyň oturyna, umuman halkyň içinde siz özüňiz amanat taýip diýdirdiňiz şu. Halk gowar ya, diňe paýtagtymyň ýaşaýjylar der, kiňden. Ähli vilayatlarymyzda toýlar soňup ýörsiňiz. Geçmeli ýoly sen öňde goýan maksadyň. İnşallah da nezip bolsa teatr sanatyna, kino sanatyna ne bir ýaşa baraň soň bir gowy eserlerde gowy roller oýnasyň edýän eken ol. Özümde Näme üçin ýaşa barandan soň? ne bir ýaşa barýa da şu. Hawa. Belli bir ýaş. Hemen şu wagtda sen teatrda sagaň rolny oýnak geldim. Bilýän, dogrymy? Hawa. Asyrda adam rollerini oýnadym. Balym bollan ol, däl ömürlüň ogly. Onuň gahrman arkadagymyň o döwlet kuşaramanyna mäl kulagan rolny, ýaş oglanyň roly, 11 ýaşly, onuň jik-jikiň roly, hemmeden ýaş oglanyň roly. Hawa. Bir belli bir ýaşa barýan diýänim sebäbi seninni bir azyk glavny geroýlarda bir özüm görýän ýetim gelýär. Şol rollarda da edip bolup oýnap bir halkymyzy begenlerini ümid edýän edip bolup geljekde goýan maksadym teatr sanatyna we edip bolup şol gowy spektakllarda oýnanyp ümid edýän inşallah. Teatrda öz gelecekde köp işlerini teatrda görýän, dogry da? Görýän. Edip bolup Gato aman. inşallah. O pikirim var. Elbette näme geçmeli ýoly. Ýol geçmeli. Returjan. Sunot ýolunu işetmeli. Aga sen işetmän, boynuňa ganstuk takanyp, o teatra giyip çykanyň bilen senden artist çykanok. Halykamy diýetleri. Aga sen näçe geýneniň bilen teatra gatnanyň men teatrda işleýän adamlara özüňi tanatmak gerek gelýär-de. Halk seni tanýar, halk ikrar edýär seni. Doğrudan mı diýär? Derece baraň soň. Şoň üçin Halkın kakan ýany bilen sözüň bal bilen möleýin. Oňa kämmerle de bar ýa hormat edýärler. Halkın kakı geldi, halkın kakı geldi. Bagazy var da. Bagazy var da. İşetdi de olar. İşetdi de. Oglum diýetlerin meýdana gidiýetine diýär nahar soruýasyn. Edip boldy. Men üçin berkdiň nägen. Wagt geler size mil halal bolarsyň. Sizem bir ardylar, toýa çağırarlar, nedip bolsa. Şo günler geler oglum diýetdi maňa. Ne çağır kakan diýendi. Ne şo günler geldi bize goşan. Men onu bilýänem aja. O öýde daşuwda toýa bar ýa, lewaba toýa bar ýa, mara toýa bar ýa, aýna onu giyinip durdyň da do. Kim sen diýen soraw bar. Kim sen? Kim sen? Aýna onu durdyň da sen. Aýna bilen gurlaşy. Sen kim? Sen ama. Hiç kim? Sen şundan welaýaty toýa bar ýa. Daşuwda diktir gitme. Ne mesela ağam alyat doğru mu? Ya marda diktir etme. Etme. Ne sen il halanlyk şol. Halk çağırýar. İlgün günün bolmasa, haýyň dogmasyn. Allah jan şo halifanyň bize beren öwüt ünlüleri, terbiýe sapagy, gahrman arkadagymyz, arkadagy gahrman serdarymyz, halifa şagirtlik ýoly mektep açdy. O şo halifanyň ýolunu ýöredip bizem şeýdip ýydymyzdan şagirt ýetişdirme. Sizin ödürücülüň goşmak. Allah jan nisip eylesin. Şo halifanyň hyýal adabry saklama, şu abry bir derejeye ýeten soň şonu saklap başarmak iş bar diýär. Halifa dogurmagy. Gaty dogry. Şonu saklap başarmak iş bar. Gaty dogry. Allah jan şu abrydan aýyrmasyn, şeýdip bir Allah'ım saglyk berip halkymyza hyzmat etdi, nisip eyledi. Tek şagajyklaryň toýunyda da. Sağ ol. Koşun burnu var ya. Hawa. Günni görüp durun şonu. Hawa. Ana şonu saklarsın. Şunu aşağı yer tutsun nitte. Kummat diýetde mollumla halifa. Koşun uzun görýän wans biratsan näde? Benim hawa mollum belki düşünemek da koşun uzuny seredip ýöregin näde? Ana şu abray saklamak. Amanca men seni bilýän teatrda işleýän Alp Barzda amanca bilen kän spektaklyny bilen çykyş etdik. Kellezi takalja. Awa abetsigem ýanyna paketilje amanca. Ümmedat akuratynja
Günne. O gün ýerden gedýät teatr, akşam spektaklyny oýny, ondan gaýdýady. Bunu da günüm teatrda bolýady. Köplenjem näme pul bolman çarkaka aktriyanda öňün bir gepleşik dagdy. Hawa şol sahtörüň medýadyna Halipana. Anna üýde kada Ýas. ýas. Sagatdyr. Yok, Halipa gatwormaz. Öňün bir gepleşik dagdy şun. Onuň näme ýas manat gelinden gozgolamny diýýär bilýär. Hawa. Eze şundan artık berjek günün ýok goý diýip pul berýär. Günün ödece bilýär. Ogullaryň ise gidende pul berýär gelinde. Bilýän. Eze şundan ese günün ýok goý diýýär. Hawa. Günde haldyny tygly dordy üstünde 5 manat tu men ýol pulyň. Ha, şu ýol tuda bratny. Tuda bratna 2 manat teke. Altamda. Ýas. 50 tenge teatry, 50 tenge teke. 2 manadam Göktepe gazela. Kefkitlenen ol ýoluň çözülen, ýol kireň çözülen. Şu wagt durmuşa 5 man sotaýdy. Yo, Goýgun şonu. sonu dur olsa günleri ýahtap, tuno olur men öňkü eşikleme maýramy. Günni görüp dur şonu. Onuň ejeme diýadim da, eje baryan ýene 5 manat da. Ha. Köpelen okmaýmy? Ece, bir 10 manat boljak gün ýok boýsun diýedim da bolsa. Bolar. Şa onu çağır kaka 2 manat değil tenge soglan günü bolýar. Aha. Onu çağır kaka gelinin mantı bisiripdir. Aha. Gidelim. Gelinin mantı bisiripdir. Babam getirdi diýen baba diýät bilen eýmem öýdäkiler. Aha. Çağır kaka getirdi gideli. Aynen 3-nji ýa 4-nji göre gidip barýak. Gypçagyň deňinden barýak mitçiliň ýanyna geçip barýak. Ýadymdan çykan okda. Yer açılan ok titrep kapıdan tuttum benim girem ok yere. Oğlum dedi. Sen dedi pulun bolman aktriyan dedi. Sen pulun bar bunu ödüm qaydyň dedi. Bana adar berem ok dedi. Onun men bu adaram däl oğlum dedi. Sen dedi öňüňizdekileri iş baryn berýän dedi. Mantı sirtdirýän. Onun kaynat matar diýen, palaw sirtdirýän. Olara işe bide barýar. Gaýtyp gymmadyrak düşän ekene. O çağır kaka, ol diýdi sen diýdi beyt, men şeýle akdyp düşürüp gaýdarym. Onuň araz wara diýip ýygymy öwrülen ýola düşürenlik. Şeý diýetde o çağır kaka. Allah razı bolsun Halipa zanan. Şo günler men hemisi de ýatlar, şo günler men sen diýdi döwlet çamara diýdi ogly. Döwlet berdi Türkmen saat kanlar diýdi. Toýugy diýdiler şo. Hawa bilýän. 2016-njy ýyl. Maradykdy bilýän. Murad ara. Ana toýugy gidip böre döwlet çana. Şoluň judy 5 manatdyr. Oğlum diýdi. Aha. O bolmady toýugy goşuk men günmerem okdunda. O wat näme 10 biraçen iş teatr. Birden 6 çenden Boş boşa. zaten, 6 çenni. Ya 5 çenden repetisiýa wagt. Goşuk ýatyp ýan orada geldi durdy Halipan. Zahine bile bolýar. Halipa ölen. Onun berdin adaran kitap, Mahtumlat Amil'in kitap, Kerim Ağa'nın kitap, Qur'an Nadar İdris'in kitap. Hirsinden goşğurun çağrı verdi. Oraya gelip durduğun yatırmanya, orası Halipa. Şu döleniden koydurdu yani. Basımları uğrun. O basımları uğrun yani. Onun tiniydi goşğuar ne uğrun. Biliyen, küsünmeyen. Toyu gitti de şeydi. Yine matsagat. Sonra mene instituda verdik. Neydi oğlanlara sataştık. Kerim Harli. Şeydi bir internette goş koymağımda, okumaklığımda, öz başımda sahayda açmağımda sebep olan oğlan. Yine izinden hem 2. Rasulcan toya varsam o meşhur artık. Yöne sizden hem öngü diýdi Rasul toyu. 10 zyl Yeni diýdi Rasul. Rasul. Alp Barzylga diýär. Onun toyda meni görse o artist söz berýärdi. Benim diňe gurulap bilemok, ýüzü gözläl, gurulap bilemok diňe bir goşgaýdy bilýär. Olam süýü goşgularyny ýatyp o süýü goşgularyny ne ýüzü gözläl aýdaýdy. Diňe bir goşgaýdy bilýär. Onu sen Halipa amalyan eken be. O Rasuljan ýöne men Halipam bu men şägir dedinmedi, ona maýdaýyn. Yani O başga bir ýerin şägir dedinni, onu üç özde dörtte bilýär, o Rasul bilýär. Halipalarda da son ýaldyrak bir uteçke gidýän ýerler bar da gidir ýaly. Ene gidirdi. Men ýany bilen akitmet toýu, men ýany bilen akiden ýok. Toýumda kadar ýaz guruldy, ekliler çoğunly. Şolun gurulan ýazgysynyň öýdäki bilen saklap dur, sakla. Şolun toy açan ýazgylaryny ýazyp, udolary näme söz berýär? Dostlaryny näme söz berýär? Halipa öýündäkimi? Öýdäki. Bile DVD. Kadar ýaz. Bu taýna gelinne. O Kakajan Halipaň elinden çykan soň bu men näme uğraşýar bilmem o. Yo, bu toy var ýani başga da da. Toy başga da başga da bolýar. Tuğulama giýrenle toy sistema alp bolup barýar. Onun haýtymyzy öwrenmägen askerler. Onun bilen söýüşdükde bile. Goşa toýugy diýdik, goşa dikdir bol. Ba.
iki bolup toýa Demek ki alıp geldim kime de. Gördün mü? Şey dip bagamy nasıl ot ýoluna. Katoy, amancan. Men näme üçin ýa-da besmana ýerine goýdýam sebäbini aýdaýyn sana. Ayalhan sarkyna wagty bir Türkmeniň gowsy bardy. Ayalhan ömrüni bir mallaçylykda çölde geçiren näre turjan. Ondan sarky bar eken geýän sarkylay. Şonu garaýynyň depesinden asyp goýan ekeni. Näme üçin? Her gedip geçende şonu kelletde geçýän ekeni. Şo geýende sarkyny ýatlap durmar ekeni. Düşünüp bildinmi? Amancan, onu näme sözi Resulcan Esraili? Resulcanı geçirmek hak bir goýan odan şagyrma. Onu şu bizim sütun otýony geçimi diýen ýa şagyrda. Şu ýankyja geçen günümizde ýatlap bir odan şagyr aýdyp bereler. Hukman, onu Resul'e geçer. Durmuşda onu tutar gerekmi Resulcan? Resulcan yardım. Resulcan bir yardım et beresa. Bolýa bir oňurdugymdan. Oňurdugymdan. Onun hem mehribanlar, gitmişimin mihmanları Resul Aydol diýip sadyny çalyp berýär, ama Ataýhym ogadan goşgy getirler. İlki jokan goşgularynyň biri. Ýaramanca. Durmuşda özüň beýikde tutma. Sen näçe pes bolsaň şonu beýiksin. Mätäç adamlar seni qıra itme, gaýta kömek etseň şonu beýiksin. Elinden gelýär barja ýagşylyk. Ýagşylyk et. Allah'ım verer karşılık. Durmuşun ýollary bize tapşyryk, ýagşylyk edäýsin, şonu beýiksin. Ögünme juguyumda pulum känni, ýady ellerimde ulug bar diýip, men bay. Asen bolsa garypsyň diýip, gowmasaň garyby gatyňdan, şonu beýiksin. Bu dünýä 5 günlük her kim gitmeli. Iň soňunda bu dünýäden ötmeli. Meni ötmäkäň ha ogul bu ýagty jahanna adyň goýup gitmeli. Gowlukda tanalsaň şonu beýiksin. Gowlukda tanalmadan nefi beýledin agwaşa. Bala sagıjyklarynda Allah azan. İnşallah. Razan tawallar. Tawal. Katoy, ne? Sonra goýup Resul Aydol diýip geçeli. Başdymy. Resulcan, size şeyle sorap, amana berişim yani. Geçmeli olup öňde goýan maksadym. Geçileni ýola nädip barmaly. Siz özüňizi gelecekde bir söz bilen aýdamda özüňizi Türkmen sunuwatynyň durly hünärler bar. Aty sadanla da diýip bolýar-da aýdymsym diýip bilýär, aýdyma da heňlenýäňiz alyp barjam tuweleme. Umuman seni toýa çagyrsa meselem durly kunjundan bar bilýän da şo toýum. Özüňizi gelecekde şo sunuwatyň haýsy saklatyny görýäňiz. Şo sakna bilen gidip, şo ýol bilen gidip, görýärmi şo beýik imarat. Ine şo geçilenýär şo. Şoňa bilmeli. Biz şu aşağında duruz. Şu imaratın depesi, yani duran imaratın depesi geçilenýär. Halifalan geçenýär şo. Siz haýsy ýagdaýda baryp bilersiňiz? Konşan, şu kakam hemişe aýdýar. Haýsy kärde bol, haýsy kärde yönelki bir adam bolýar. Birinji oçur. Adamsın olmasa da baryp bolmaly olmaly. Birinji oçur şu adam diýär, üç ogullar. Onu şu jemlenemizde diýär-de, kiçijek kärem diýär. Ol milki adam bolun. Baran ýeriňizde näret diýdirmäň. Planyň ogla tuweleme. Edip biljeken, akyllyken. Şey diýdirin, onuň haýsy kärden bitdeňiz gidin. Ýöne gaýrat edin adam bolun diýär. Aslında doğru da şu. Onun ilk ölene şol kakamın şol sözünü eýerip bir oňurdugymyzdan bir köpçülükde ýa bir köpçülük sahnalaryna da toýa baramyzda da bir oňurdugymyzdan bir irhalar boljak bolýar. İlk Allah. Ondan inşallah. Etaty näme? Dogry başlamda bir dutar denedinden Pirli denet. Pirli denetden masraf. Gowlatdan masrapdyr, görýärmi? Ýoksa bir aralykda
Ayni hojalykda birimiz bar ha oğlum denini goýay başga urakdan gidaý dil edebiyatdan gidaý diýip özünçe goş okumaga ýenip gowaram soň sepel edebiyatlar okamam şey diýip bir goýjagam boldum hakym goý diýdi ay bolýa ay bir universitet üç universitet durda çünkü söýüp ay bolanokda onuň duymaň alaý. Hawa bolanok no amanjan bilýändir nirak tek maşina ýanymda Togda. hawa onuň ay bolmady ay çalp başladym olaýyn hakym o jaýda dinläp oturan eken de Aha. onuň kerwan ýanada sadurunda gelýändir wa bir kerwan çalsa da o jaý şoğlanlara men tega ýaňy kakula da bolan görün bir robur saat çalıp oturýar kim käre diýip ortak zaýga finasta menden da ay hatyr gudur goýdum ha ay kerwan diýdi gel berek diýdi na bolmaday diýdi ondan ha näme boldy ay ho munum röýüň ýalakly ýylyň etelkemeden bolanok ondan şoň orta mektebi tamamlap baranmatdym tanım demir ýol ulaglar ministrliginiň şo ansambly bar altyn menden aýdym taýdy orta mektebi tamamlap şoňa uruk durda kerwanja o ansamblyda rahmetçik başladym rahmetçi bolum manaýdanda şu piri tenetde onuň atdyna dutada başlandy bolan bir ýyllyk bilen näme şol Alparçylygy nälik geçdi Resul? alparçylyga birinji aýnäme amança bilýär mektepde alparçy bolýardym da Aýtýana ogutgan ýene Rasulya çäräni açyp ýapyp mektep okuwçylaryna da bolýar bir Hawa düşündüm. Onu şonu alparçy bolýardym bolan onu her ýerde Gurbanyna diýerler. Aha. Onu aýdym faar getirip o hingiligiň aptaryna onuň oglundan ay henni alparçy bolýardy. Aha. Oğul men oğurum ya. Ay o çäre alıp barýan şonu ýarlar da. Üýtköşükdärle näme sahna teleske çykardyň bu teleske. Ay menim diýdim oğulay diýdim. Onuň gurbanlyk barada goşgulary tapyp öwrüň boladym. Bolýar diýdim 3 gün towan toýga aýdyp berdiňe. Hawa. Häzir oňa ýetjek. Ay o ay 3 gün men gurnaman boldum. Gurban. Onu makta tuwak bara. Aýdym çawa bilýär. Hawa. Ay üçlen juň soň bilen boldum. Barlan juňy täçmät günni diýip bara. Täsme bunu bağmay tutsalar Nerede diýip. bolun asen alpança? Öz ýylyňyzda Öz dilimizde bolup başladymda. Şonu teleske çykan birlanjy ilme mikrofon. Biziň ýylyňyzda bar ha. 420 000 manat berdi. Pul berdim ha. 420 000 manat o käm pul. Käm pulu näme girip turdyň? 2010 ýylmy. Gurbanlygmy? Ha? 10 ýyllar belki. 10 ýyl. 10 ýylyň gysyna di. Goýuna düşýärdi bar, gurat goýun. 420 000 manat berdik ha. Şoň 20 000 manat naýra aýdyk bu etmedi. Aýar etmedi ha. Hadi. Goý aýbo. Ýok, goýjak näme geçmedi. Ýok geçmedi ýok. Aýarjak ýok. Şol ile ikinci ýyly ýa. Madyny iskik etmedi ha. Ha, 420 000 manat 450 diýdi. Aha. Onuň gara tanışyp bilen mardykdan mı? Senem tanıyandır ha. Emin o. Tanano. Biz o gatnaşyp ene ýok, men özümizden bir ýaşly oglan. Şäme öz ýyllaryna 3 gün Ulan gurdular. meni ip beren alıp barjy. Bulam toýu gatnap ýör. 1 ýyl bäri ýa gurbanlykdan soň o ýyla seni toýu gatnap ýör. Onuň bir işte, onuň iş. O ýyl naklary berer diýýär. Onuň bir biziň ýylymdan şyzowdy. Anan mı ýa? 20 maskik etmendir da. 30 000 manat etdi. 30 etdi. 6 manat etdi. 6 manat. 6 manat Böyle aýyrdy. edip durar senem aman edip gömme de ayırıp durar 6 manat. Yo aýyrdy, 6 manat aýyrdy. Soň ýene 4 manat aýyrjak boldun ha. Soňuma 4 manat aýyrjak. Senem aýraýman ekenin de 4 manat. Ya bolýar tam. Ay, gülşükden ayırmadın. Ya diýsen. Onu şey dip şo barlanjy täçme günni diýip bilen başladyk. Onu ikilenji güni Döwran Ramanow bar. Ha, bilýän döwranjan, hojama. Hojama şolar bilen boldy. O adam modada Hawa. babarakda. Maksat etmegiň ellik. Onun soň üçlenji güni ýa makta tuwak bar. Ýem yer günni bir hili Kämiles bar ýa bilir ýa da. Erkinjek mikrofon alyp ýolam birinjide taňyrlar. Ýa ikilenji gün taňyrda waýerdy, soň üçlenji gün maksat bilen bilet tan dedi. O aýna bakladyň oglanlary. Akladyň oglanlary. O oglanlar da. Şol kladyň adam. Aman şapırlam tanıtyn ýatmy.
Yok, Tartıp o dedim. wagtlar Biz kiçidik Kiçi, ha. ha, o. Bir yaş Bir kiçi yaş bulardan. kiçi. O wagt Ýöne kimin ýyly oldu. bolsa, Ha, o. kimin ýyly bolsa şo taýda. Ha. Oňa da goşdun. Aha. Ha, o. Şonu bar tanys oýnaýan. Olmadı oynamadılar la. Şo oglanlar näme o waň oglanlar da düşýär. Abi de o var onun kimin toy bolaydı o bodu toy boda tanda gelip Toy böyle. başga da. O gurbanlyk diýýär. Gurbanlyk da. O wagt Düşündüm. o wagtymyň gurbanlygy da goşup ýa. Şeýam gurbanlyk edilýär, hingelig edilýär. Kılıklam ol yani. Baydym metrliýär, ýene edilýär. O waň oglanlaryň toýda ol, bayramçylyk ol. Ülp betilýär, ýyllar bir gede gurbanlygy garaşylýar. Ay kılıklam da. Plan maksady. Sola täze köýnüge dinýärdik de. Biz Nur Halipany tutmak üçin bir kepde gapsyna ýatdyk. Nur Halipany bilýän. Nur Halipany getirjek boldy. Ba. Boş dälekin Yeki ýaňy ýokdur. göstüýän idi. Gördük ey Halipany. Tuwelem. Dünýeden gaýtmaka kaýoň ýany gördük Halipany. Biz özüm salamlaşyp hemmämiziň maňlaýymyzdan okşat dörd oglan bolup bardyk. Hay, Halipany bey olurna. goňşudy geldi de wara inim diýdi. Resuljan söýdün böldük ama inim diýdi. Siz diýdi neme diýdi o? Biz ýerden naşamaçyn Nur Halipany görüm dokda. Siz diýdi bar gaýdyň diýdi. 4-5 gün molluk bolyn. Ertir diýdi, sagat 5-de bolak gelin. Toýa gidýän wagt şoň diýdi. Şonda çykanyny görüp bilersiňiz diýdi. Ýa-da biz daň bilen gidýän o ýatýa o diýdi. Ýerden barın peýdasy ýok O da. ýerden barang peýdasy onuň kalikdan kakýadymmy oguljuk atsa diýdar. Aha. Diýdar jan atsa. Kakyn mam diýärmi? Ýok diýär kakym öýde. Aýny. Kalikda Balla diýjanmalla. Aşy bile toýdum. Onuň şeýdip ýa goňşudyň maslagyndan gaýtyk ertesi gün bardyk Gyzyl köýüne. Aha. Halipa bilýän Gyzyl köýüne. Bilýän. Moda. Sport goýdy wa nur diýip ýagry goşdy aýjagynda du. Ba. Halipa salamu alaykum wa alaykum. Bida plana gurutdy Qur'anyga bawarakdan geldik. İkilenji günne hepden plan şuna aýyň plan şuna düşýär. Biz size aýtdyrmak isleýär. Biz hem 90-njy oglan goşdyk. Ba. Qur'anyga aýratyn öz gatdaşanjy dost oglanmady bolup gelýär. Tırıkla ya. O Gal. eýlek ulun gelýär goşulmadyk biz. Ulu sentralnyň gelýär ama biz aýratyndyk. Aýratyn. Öz ýanymyzda. Qaladiskoça diýip. Diňe hingellik bolýar çotady Qaladiskoçada. Ba. Onu şey 90 oglan bar Nur Halipany şeýdip dördüýümüz gidip hemmämiň maňlaýymyzdan okşatdy. Diýdar Muhammetçan. Bar dipter marken oğlum diýdi. Gidip diýdarjan dipter marken. Onu oglanlar diýdi. Size ýalan maňaçyn nezip boldy. Gelin şoň köşlaýdy ýa ustaýdy diýdi. Üç geleýin. O ondan masalan geleýine köşüň oglanlaryny boýnalym köşü Qur'anlyk diýip diýdi. Näs köşüň meçidin öňünde. Bilýän. Şoňa meçidin öňünde hingelik taýtdy. Ba. Bizden Batır Muhammed'i getirdik mi yok tepeli? Batır Meret. Batır Meret. Ba. So adam o adyňa maçlaýan wagtary. O Batır. Bu o wagtdy we maýdym madym Batır. Moda diýdi. Ba. Seyit sowdukdym. O şeýdip sowduk. Onu näme bular ýalgo dartkyny jogaplardan soň iki bol bir goşýar ýetirýär näde? O goşulardan Näle koýar gurulja? Toy bayramlarda aýdýan goşulardan aýdyp bereli. Ne o? Ýa. Amin can sag bolsun. Ha, onu näme mehribanlar gitmeşimiň mehmanlary Resul Aýdow Amanat Taýip bilelikde Halipalaň dörejiligininden Döwrap şahyrlamynyň dörejiligininden haýsyndan ýerine ýetirýän gatar gaýyn ýerine ýetirip bilýäňiz diňlän tamaşa edelik. Onu Amancan Piq tagan Halipaň Qurbagy çemenden aýdyp beräýli. Atowy? Piq tagan Halipaň. Piq tagan Halipa da bir şahanna adam. Büyük eýtem näme? Mende kitap bar ba? O mende de kitap bar. Gowşan näme? O sorta sözlerim Halipaň. aýdyp bereli. Dawa. Diýmän siz maga bolupdyr dilgir Danylyň paýhasy ýol ugur salgar, aglamakda gülmekde de many bar. asman göz ýaş etse ene yer ýylgyr. Pisler qylygyny ýüzünden nüýdür. Gödöller häsiýetini gödünden nüýdür. Ýigdiň kimligini biljek bolsaňyz, Adajyk sabredin sözünden nüýdür. dostuň sanar tar sözüň bir bolsa, Dostluň senden gaçar käriň şer bolsa, daşkaryňa sabyn bilen suwaýyr, onşan suwdan haýır ýokdur, ýürek kir bolsa. meýilsi dargadar öýkelek bagşy, Toyun ýasy öwür betlagym goňşy. aşeýle goňşy bilen goňşy bolanna. Munno ýeki öýle oturmak ýaşy. Arşdyrma, halal haram barsyn. Halal perden cennet eder örsün. Towpsaklar bir ýumurtgaň içinde, Garşdyrman agy bilen sarsyn. möjük eli düşse netinden görsün. Keyge bir iş bolsa,
etinden gördün. Oho, çoponun sırtını kuğut kuyran etti. Aho bolsan qaytoronun eşekden ägüne etinden gördün. Boskudan kanımok dürüt şahirim. Yürekti ödümü yere şahirim. Azırdan azıra yaşatsak bolsan. Yetirlerine telim tere şahirim. Yüregimden çıkan dürdäne yetir. Gitti ödgölerin yüregin yetir. Boskuyum basarmazak bolsan seyle permani. Onunla öz dövrümde bu kulla otur diyor. Berekelle ha. Öyle deydi ya. Ha, bu kulu oturup gittin Allah'a. Yine bir boşku. Ondan sonra soracak geçeyim. Yine öyle bağlam naydaydı mı? Men şunu aydayın. Yer onu. Yer. Gel. Men şunu aydayın. Onlan onlasın. Oğlumodun diyecek men. Adamlar oğnusu kadır kaçarmış. Adamlar bir oğlumodun diyecek men. Alkışlayın. Ak buğdayın değnesin. Özü dargar kim unusu könüsün. İlin onun ikrar eden danasın. Herne nadan oynamasın diyecek men. Sağa aferet. Hiçbir iş galet değil. 3-4 adam hergil halk del. Ya selenhen aynamasam ayıp değil. Bu ak sakallar bir aynamasın diyecek men. Kenarı oymasın giyinemez akım. Ay yüküme yetip gönü ne edecek öz yüküm. Kamillige dalas etse kim de kim. Öz ayvanı girilemesin diyecek men. Duysodun sen sına mengdes yalanı. Adamsın sen bolonu şol bolonu. Koy zamana yağsı bilen yamanı. Qarıp katıp dinlemesin diyecek men. Ayağın gelecek silan geçeni. Söygüdüdür aklıdadın açarı. Te özümüz gözleyen çek acali. Acal bizi gözlemesin diyecek men. Soğur gözleme orduna. Berekelle. Soğur Sizler katı koy. Berekelle. Ay bir daha çoğuş otuyor. Çoğuş molla aslında gitmiş direnler. Men özüm var. Aman sen sen biliyorsun. Men hakikatladım taraftarı. Awa hemme de atmışı anırdan gelişer halkta verilse qoğular. Doğru değil mi? Inni aman sonra otağa geçeyim. Onu şu sorumun eretule de verir. Aç ütke durap vermem mümkün. Beryan sorulumdan bir ne ile çıktı bir yan yok değil mi? Başarımızdan beri oturuyor. İnne aman sen men öz sorum şeyle sorum. Şu koşu kavatıyordum ikiniz. Men şu lezzet tarya. Tamam. Kato, tomaşasını men lezzet tarya. Tamam. İnni şu arada pikirin aytsam toyda ne için gıygır okuyan ama. Toyda gıygırma mokama pısırdağı mokap bilyen. Düşündün mü? Onu arasında coşul ya. Men ne için diýenmeý değilmi? Sen tebi höwetçiň değer bir teatr görün, haripalar görün, goşuň basymlaryny udalany, o sözlüğü emme de bilýän olanna. Onu men öňe özüm aýdyp, ama ne için gıygırıp okuyan? Oturuşu etdiler. Onun arasında coş ayağında. Anardan gelýän adam saklabym bolany. Çylyk da bir. Onu bir giýren soň kaýlawdan öwürleýän mon. Anardan gelýän adam saklabym bolany. Coş ya. Coş ayağında. Inniýeni sodatlar taplady maga. Inni suat. Azat tiň soňky döwür. Suat. Sen bir kede gaýdyp dursaň ýa Mansa bolsun. bir min söň gören. Onsan. Näil oturşyga diýär. Hakykatdanam özüňem käbir oturşyklarda. Kärim bolýan. Coş ya ola. Inni hemmeti kämer şygyryň tarapdary däller. Awa. Şoň bäşti eýem şygyr goýurýa, sen dinlejek bolýar. Olaryň o çetrakda otur, olar goşu haýsa diýär. Onu paşar diýär, şolary Yetirjek bolýar. Şolary imin şolary yetirjek bolup Olary dinledi ýa. Olary dinledi ýa da. Onuň olun goýuny şu sesi bilen ýapyp eýem şu anada gaýtyrýar da. Debe men amazam bilen. Kän bolmagan. Düşündüm. Bular onun ýa, bular onun şo bir neme bar ýa tempe. Şu temp gaçyrmasa goda spektaklda da bir öňe milyon şo spektaklyň uğru bilen döwülmese gowy. Dogrymy spektakl istemeden ne? Teatr istemen alamyzda. Bulam menem gıygır uğratmay tawa wakadyada. Inni goşan on ýalar toýdydy. Arkaýyn pısırdaýmaýdy bolýan şu tomaşaçylary. Men ýanlar bizim inni şagirtimiz var. Olary da hakykatdan ýüzü gözlerler razuljan tawsyryklarymyz beremizde özüň boljak bolman başar. Özüň bol. Halifadan aýdan sözüni. Özüň bol. Ýatlary Bu sorumu ne yapıp berem özüm duýan. Bilýän. Sene birden da amancan Resulcan häzir siz şunu şeydip gıyğırıp ulu goh bolup halkka toy soğuk gaýdardyň adam. Toy adamlar lezzet tamalar. O doğru. Düşündüm.
inni size öyküm yok gelen yaşlar var. Hawa. Ana şu qowda. Bawarakdan bir joglanmady. Men yadyma düşün ahallary iştorkam. Bir näçe ýyl alyp barjak ulantdy mekde okuwçy. Ady näme düşün? Dayansa. Hawa dayansa. Birinci men onu saknamen çıkardım onu. Bawarakda mektep açylan, kinoda düşürdüm, mektep açylan alyp barjatdym. Sayladım içinden en şulawlaryň sesi gowjak kendik. Onu bir gün TikTok'ta qygyr okya. Meni nomer bana. Onu can ettim. Dayansan oğlum o halife o niyem şu qygyr ya. Ay dedi aman halife şeýit ya bolini diyor dur. Maňa da diýdiň ha sen şonu. O sana da diýdim şonu. Menem diýdim etseň diýen zatlaryňy diýdim dayansan şeýit aýdylyň. Oglum meni özüm utanýan öňkü koyulan videolar Sen toy takna giýrende şeýit giýirdim da. Özüm utanýan inni, özüm terbiýelep. Oglum beýtme. Ay şeýit waýtmasan prosmotr alanokdy. Ondan gurrun bolmaz diýär. Prosmotr gydyklymyň gotda. Yok, Maňa da başga da Alman gestim bu got ýola düşünýän adam olar. Başga da o çağalaň düşünjesi de kämilleşmeli diýen gurrun bar bizde. Bir ýaşa baraň so kämilleşýän diýip ýurna men ýaňy. Bir ýaşa barýan bol sen şodatlar idegin gelýän eken ýani içinden gelýän zat şu. Dogrymy? Men şodatlar düşünürjek bolýan. Bu çağda sen diýdin dinleýä diýär maňa. Onuň men ýankal düzelip muğraýan. Ýene onuň bular näme ýaş oglan prosmotr daýada. Ýene şu gurrun gelýär. Ýene ne diýip boldy geljekde düzeler. Yo düzeler. Men şu çağdan gowdatlara garaşýar. Menim garaşýar. Got ýoluna. Sebäbi näme üçin diýenmeýdi diýenmi? Ben bir näçe çärelerde, döwlet çärelerini, maşa ahal çäklaryny mektebe degişil çäreler bardy. Men dayanç çağırýardym. Ýürüýdi. Şkol direktoruna hat bilen ýüzlerini bilimin üstüne ýüzlerini sorawlan gerek dayançdan gerek. 10 ýyl däl. Dayançlar olum şeyler agar şeyler bolýa diýip onu Kimi ýolladyk sun ot ýoluna başda. Indi toy taknatydyr. Ilk o köçede top oynap berdi ama agasy. Bizim kursdoşumuz, dostumuz Durduýan. Durduý. Durduýan giderim. Durduýan agasynyň ogly. Iň agasynyň ogly. Bu şeyde Gelew bärik muň bilen Durduýanlara kän marýadykda. Gaty kän marýad. Günne gunaşyny biziň hem toýlamyz adyra gowa. Gelew bärik algap berme. Muny oturşyga diýär toýu. Tertip kılça, gowça. Goşguya tut. Bize diýilen zat. Aýdýatda goşguya tut ne diýip boldy geljekde saňa da bar. Sen alyp barjy bolmanyň geçäy. Bir ýerde otuýar kan şu ýat jonja goşguň bir gowurýanja adamlaryň agyny aýdyp berden. Sen arkalýaly bol. Aýyrdyň şu taýda. Şu bayramda oturuşykda diýip, "Seýdip goşgu uratdyk muň bilen bile. Sen goşguya tut diýip iki bolup mene seýdip başlatdyk muny ot ýoluna da." Bu diýen bilen gowgolar agam. Gowgolar daýarsan, Rejep formal familýa bilen daýarsan oğlum sen gowurýan. Aman canım, hemmemiz gowurýar. Sen näme üçin diýmemin sebäbi Gonzaga bu gepleşdimen adymy meni o başga tarapdan ödüm kabul etme, dogry tarapdan kabul et. Sen gelecekde sungat ýoluny aman Janýal, Resul Janýal bir toýhanalarda, toý saknalaryna, o döwlet şäherlerinde o gadan owazym görüldi. Dayan Recep diýdirmella. Dayan Recep diýdirmel. Hemra Recep diýdir-de, Hemra görýärmi? Şonu Dayan Recep. Hamilet ýadymda da ýöne men daýarşam hamiletini bilýär. Bekkar. Indi Resul Jan sen boşyny pestaýa goýar. Bulama galdyrýar soňky dowr. Şoň üçinmi? Gatnaşýar. Zarga sawasyn amansan ýa men beren soňma Resul Jan ters kabul etmem sebäbi men gulagymdan çekip oturan adamman. Türkmenistan halk artisti Oraş Kasym Alifam. Käbir toýlarda gawatlaşsaň ýene diýýän gatrap şonu meni we sen diýsinler käwat oturuşlarda joş ýa-da toy oturýar, öz mihman alyp barady. Näme o diýär? Näme ýalyn sözler bolýar diýär. Ne qyýr, goşşa qolýarmy o diýär. Ey mollum toyda, toýman bilen o beýlekin ama oýnalar, okulana o beýtme o diýip. Şunu bilen qyýr ýa. Ondan şu okawat etken Allah'dan. Toyda uğraşmalı yok, kandidir ya da aslında doğru diye. Doğru diye. Gelecekte sen şkolan doğru gitmeyi maksadı bilen aydı. Enin ağam bizem ayardı o Resul Jan'la. Yüzü gözler görüp öğrendim. Yani sen toylamızı görýänsiň. O son toylamı ayar ya. Bege näme şu? Şoda atlar ağamın özümizde terbiýelep, tertiplep, inni oňordugymyzdan hakykatdan şu bolmaly hakyky sunmadyň tarapdarda. Bolmaly zadyň tarapdary. Şonu düzeder inşallah. Diretdim ha.
Howa ağam bizni. Ona bir duygul goşu kap ber görelim. Sırdavam aytıp bolýar. ağam. Sırdan aytıp ber. Kim akıllı saýty özün onda kan bir akıl ýokdur. Ağlamadyk adam ýokdur. Aýdylmadyk nakıl ýokdur. Gul asylmaz ýaz bolmasa. Näde boljak, näde bolmasa. Bir çümmüjek, duýur bolmasa hiç tagamda ýokum ýokdur. Işık gözläp galyp tümdöken zat gördük bu ömürde. Her ýylpyllap yan semde ýagty bardyr. Ýalkym ýokdur. Tuğuleme dersin sağa alim bollun ağa yönü ödödün tanamağı bolin her git sakın yoktu. Baylık yığınap atsa adı varan arşı etse haynamağın birden tanır tutsa öz zadına erkin yoktu. Yine bir zat bir de aydın eğer mollu olup adın dinlenmesi diyen zadın sonun acı hüküm yoktu. Ağla ağlap alan olsa engre yatsa patada gülen morson yönü bir yalansa gelen morson berdin adar halifa diye sen hem şeyler barmazlığa ölmezliğe çaren yoktur. Awol. Berekella. Awol. Ne? Goşu diýilişini ýa lezzet almalar. Berekella amanda. Gaty gowy tuğulemy. Toy tatnalarymyzda inta goşu getirdiler. Halkymyza ýumşaklyk bilen bir ýerine ýetirsen halk kawalym eder gitjek gerýär. Awa. Dini ýam şu dinleýijiler gazanyň Eýtänler. Onu biz pısır dava etdigam şular dinleýär diýip düşünjek bolýar menem. Gaty dogry. Hudaýan sag. Sen şu tomoşaçylar gazanyň diýär. Awa. Inşolun gitjek ýeri ýok. Prosmotra kızmaň diýänler ýaş oglanlar da bularyn ta. Häzir biziň ýaşymyzda baran soň bilýärler. Bir ýaşa barýar adam. Ýydyňa tersalýar utanýar. Tanýaňlar. Anan şeýle bolýar eken şunu ötýän. O ýydyňa tersalýar geçenje ýoluňa azgam bolsa. Hakykatdan hem ikimiz ağzına oturup şunu ýar gurrunlar edýär. Şo näçip etdik käge diýip. Dogry soraw berdim merakmy? Atı dogry ağam, atı dogry. Rasuljan aýdyp berdin ýakyň jogabyny. Resulcan, sizde näme pikir? Menen ýa-ki baran sözüni bölüp aýdanymda, bolşan dogrudanam o wagtlar hakyky bir gele toýhanadan geçmekden baňsy bolmaz Hiç diýýär. wagt. Onuň amanjan kimden oňurdymyzdan toýdan soňam çagyrýarlar dinlemäge hakyky şygyr etdiň goşgyň aşyklar bolýar da. Toý towgam gelin gaýrat edin diýip onuň bile barýat bolan ýan gaýdarynda onuň aňyrakda oturanlar eşdirjek bolup murat edin baatdylar onuň settar molum settar awdy bari diýär da. Bile gepleşip alyp barýaňyzmy diýär. Alyp barýan molum el gaplarynda kyn näýli temde başlan moldo. Onuň senem ýoşgyn soňa girip şoň İýden alyp gitmeliler, uğramaylar. Şey diýär onuň aman zany bile ýankyly yer tetirme tetir. Bilay diýen goşgymyz 50-den gowrak durýar. Berekella. Kimidin bilay diýen goşgymyz. Şunu men ýa tutsam bulum bir ýat ýatmaly bolýar da. Men ýa tutsam bu ýat tutmaly bolýar. Yok ban. Şu men ýa tutdum bu ýa tutmaly bolýar ýa mesele de şonu ýa tutaýmaly şu. Onuň şeýtlikde bar aman zany bilelesip onuň eýem dinleyijiler onuň son bir gowrak kabul edýänler mar içinde. Ey şunu bekra aýtdyna aslynda o goşgyny bekra aýtmalar. Pysyrda aýtmalar. Bir şonu ýetirjek bolup sahnada tomoşa çaý mikrofon atýar. O wagtda eşitdirmeli. Zerum şu başdaky eşitdirmek soňa. Ay ağam. O sen dinläne, o türýär gurrunga. Şonu dinlet ýa kumaşa. Dinlet. Şonu dinlet ýa ta. Ýa-ni maşina alym bolma. Disket gowy çykmada bolma. Şu maşyny sygyr öwür ýa ta. Anana şu dinlemejegem dinlet ýa. Ola Allah. Bardak onuň bir zat şunu goý. Rasuljan mene 100 gözler. Şu gorçogun gary gözi ýutlar bardyr ağam. Biziň sünnet ýolumyzda gelip şu sünnet ýolumyzda bekemekligimize, täzelik etmekligimize, täze şygyr öwrenmekligimize sebäp bolan oglanlar bardyr. Isleýärler diýen boglanlar. Gorçogun oglanlary Kemran kafesinde çagyrýardylar. Garaýyň içinde çykdyrýardylar. Onuň Rasul bilen barýar, dutaryňa mallos, goşo goýar iki bolup onu bu aýdym aýdyp berýär. Muny izadym kämilleşdiren gorjun oglanlardyr. Ne görseler bilýän. Ene şolary agalanmasa bolsun aýdym gelýär. Kerim halida bir odan şagyr bardyr. Ýertikçy we beşon man pul berdiňiz agalarym. Ana. Şol oglanlar. Şol oglanlar. Okap berýän şonu. Çümp barýa qam tümlüge El berdiňiz agalarym düz mäl maga tikenlige
gül berdiňiz agalarym, boş ortağıma anam koyup, sizden ıkbal gülüp bakar deyip, senden bir zat çykar diýip yel verdiňiz ağalarım. Nura sahilli tüm yolum, tanadym kim dostum, düşmanım, soğa ve mätäş dünýäniň tüz merdisiz ağalarım. Ne var mı kuplet var diýeni? Yok Gülali, Lokman Turat Yürü vardı ulan. hormat etmek. Owa, Kerimjanyň käşigini aýtdyk şunu otur. Kerim hallam goşahir olam bir gepleşime çağırjak Kerim canım. Ne olanlar bir qyz qarakdan soralar berjek. Nawa soralar kiňe degişli. Kiňem jogap bermeli. Sançy Resul berendin, aman jene öz pikirini aýtmaly. Reklamamy toýsakny. toýsakny. Toýsakmy? Edi bilen mokdagym etjek. Düşünüp yo öz pikirini aýdym men. Diýerler reklama diýip jaňa diýerler, onagam ol. Ýaxsan ýaly bir hakyky mahabat diýip bilýän men. Kerim halyda amanja bakýar. Terçänem gatsap söýdi ýazydyr diýär. Ha. Onu oňorsoň etmeli. Düşündüm. Ol öz. Diýär dogry ne? Baňa bir tandyrlama özmüň. Onu öňe görýän zadymy aýdýar-da biz başga mahabat. Mahabatsy dälagym. Teatrmy toy? Taňa. Teatrmy toýsakny? Ellillah. Bir jogap berme. Haýtamada bir jogap aljak. Yok gidilýär o teatr gitsek gerek. Yo, maňa bir soraw bir jogap ber. Teatr. Yo, dur sen boşuna. Diýdäl teatr, diýdäl ol teatr men ýüregimde ol. Ha. Biz teatrda ýaşaýys bolanok bize. Şoň howasyny alyp gaýdýar ardyna baryp sahna baryp Ýa şu täzelerden o teatrdan. demal. Bile demek gaýdýar. Biz oýnum oýnaýan, gonşa. Bilýän o deýişýän oýnaýan. Spektakl, mym oýnaýan. Agam onu nasıl Teatr. garýar teatr. Böyle. Toyxana mı televizyon? Toysaknatymy telewizionyada o kadar gitmişler alıp barmak. Odan etmeske alyp barmak. Toy boldy köpüm däl. Yo, teleri tele ýaýlymda görýärler. Ha o. Onu toya çağırır. Toya çağırırlar. Ama zaten hep tiyatroda olur, ondan toya çağırır. Kim jogamy alalaşan. Onu alaşaňa. Men özümde elmidama birinci öz pikirimi aýdaýyn mi? İsim. İsim Maňa birinci öz isimni zähmedim. Toy men 2008-de mer toyxanada. Ýöne men ikinji isim etip goýan onu. İsimden boş baktım. İlkinci çörek beren ýerde bir de Elbette. Teatrın çöreğini ýedik da agam onun mukaddes ýer otar. Kapı toy bir restoran. Kapy. Kapy toy. Bir restoran 100 toydan bolsa 3-4 gabat gelip onda da so ýaňa kuny tutulup bilmän ýerde tutulýan. He, öňärnä kul. O bir arzu edýän mustaqlan bolýar da gadanança şu toýumda gurlatsam diýen adamlar bolýar. Şu ýaňa kuny geňeş kuny boş bolman ertesi restoranda gurlatsam bolýar. Tatgowy. Kapy gapagam men ilim galdyrýan. Düşündüm ama. Restoran toýa bardan öňe titilla bark gaýdan ýalýan men. He. Kapy toý bilýän. Diýme öýle restoran, hoýan alyp barjalarma göwnedir da. Yo göwnedi bolar bilýär. Ha, şeýlemi? Olar men bile toýda görüşip berdi. Ha, seni kapyny hoýan olam restoranda. Owo. Gatgowy düşündüm. Kapy toý agam. Boldy. Häziren bähirden. Gatgowy sow. Dert ne tip boldu? Gogalymjagyň howa sow, gar ýagar. Kar ýagupdy. Resuja. Restoran mi persettoy. Teleskopy. Şeýlemi? Teleri birinci başlanma. Persepa. Şu adam küýdýän. Şeýlemi? Şu adam. Bilim kapy toýdan maksat Birinci. Teleri başga da. Teleri dinleýijilerim başga. Düşündüm. Restorana barýan dogry aýdyn Allah janyny şükür restoran toýlarymda uýar. Amanjan bilen biledi ýöne. Bir hili şygyra aýdylýar. Goşga aýdylýar. Aýdylmaýa goşgy. Kan aýdylan oğlum. Onun bir hili barıp şonu aýtmadan bir hili galyp barýar jor. Hukma. Onun baňa şo. Düşündüm perse. Aman şeýle soraw size, ikiňize soraw, jogap amandan alar. Birinji urbaglar mı? Paýamalar mı? Ak goşumy? Urbaglar agam. Urbaglar. Emme da çemlenýär agam. Düşündüm. Menem Ýanyňa bereýin şuur pikir dost tutunma mümkür ýa mekri.
münkurmadan guman bilen kötökler mekir ýogu diýerde sen tekler. Yamanlar nägili dälir aklyndan, öz aklyn az görür her dana adam. Ölümü öldürüp ýagşylyk bilen olur, bakyly urýaly kadar. Eger gabat gelseň bagta ykbala, hey ogul sen näme dilesek diýdiler maňa. Para adarmada. Barem adarmy duş etmeden nukda we radýşo. Öz kimin vardır öýdanok. Bir kim şundi ýa gelinim biýdere. Kimin düzläp gelin etmäge gelin yer derekli gerek. Watanyň mukaddes topragyny üstün ogul gyýdy bilen deden eneler ömür wagtyda bagşada dur. Ejeler beýik watan ediz halkym ene yer. Sada bolsaň samsyk saýarlar diýip Käbirse akıl verer adamlaň halka dälle diňe nadanlar üçin düşnüksüzdür danalyk sadalyk. Wedi paňa o diýen merkezi däl. Müçäňe adamlaň diýseň ýersi Emma deň duşlaryň görünne diýe. ha gelýär ejillerin birsi. Dünýäde bar zatdan mukaddes watan Sensiň maňa ilmi tama pinakar. başyna iş düşüp men gerek bolsam Türkmenistanym bolorun men sen derdiňe tenekar. bagtlysaň bir ajaýyp dost tapsaň Şölle akarsuw bir ýyla sapsaň, hasam şonu çugdugudur maňlaýyn. şu ýaşan ömrüňde özüň tapsaň. Durmuşda ýollaryň ýeňlinden çekil Saýlagyn olaryň hormatly bekin insan üçin ansab edýän adamdan paylaşsak bolgun oglum gerdenniň ýükün. Ýagşy zat görmek cennet diýseler, köpler onu görmekliň ysgyna. görüp ýüzüňe sil ene atany Cennetin bar görkü solun kesfinde. hergiz iyil gıйbatyn etme gıyaktan Etsen ayırlarsın silen siyaktan. kelpen okumusy dostundan Bir sady dost tutun garamayaktan. bir köpük ýasalan polat bolundan Kağızdan bolsoň manak bollerim. pelwan sıfat bolup kalat bolundan Ecize de bolsoň magat bollerim. yaramayan bolsun iyiliň derdine Dil yetirme onun namart merdine. pes sıpay hoşguluw ýigit İl derdi üçin agram salar gerdine. wagt bu diýen zadyna beret. Bir ýagşyny bir beladan gorasaň, Uzak ömür onu duýmagy mümkin. bir ýamany haram zadany bir beladan gorasaň, Goramaklyk bozuň diýmek mümkin. söýgü, kär, dost meselede ýalňyşsaň, Onşan sol ýanysyklar bor, ýürek ýarat. ömür boyu ana sol yaranyň üstüne Damar durur ahmyrlaryň garaty. görmägi kişidir onuň göwrümi. Göwrümi ýalyl many öwrümi. Göz ýetirip bilseň asyl maňdyna Dany söller köp dinleder böwrüňi. bagystan soradym Qiyas halifa munny kimler ýagşyka diýip. Aýdym sadyň nänedim ýanlar diýdi. Şahirden soradym Kerim halifa munny kimler ýagşyka diýip. Şygyr manysyna sümýänler diýdi. Ine sarpa goýan adam mukamasada Araşýan ýallar bir gowdada Rasulzan çar çalsa goňur wasqys güni bugünler ýarlyga çykar şowada. bolup berme. Ine agam bolup berme gaýtaranna tamakin Adamlary edýän bolsaň ýagşylyk olar öz ýanyndan edýänler alqys. il alqysy ýoluň eder ýagşylyk. Saylap sesen bolsaň qyýlan birini Baky bagşet oňa söýgüň barny. kusly däl hökman bagtly derdiň. Ömrü hemra boljak söýger ýaryny. Dostun akly ine gerek geri özüň küden köp bolsa Onu duýup bilseň bu hem bagat. bir özüň däl agam onun alan täsirleň nefsiňe de çağaçyklaňa da peýda getir Bir wagt diýär. Ay. hay gowda Ekerler. seller bagtlylar agam Sağ ol. Ne? ana mena agam Gowgaýladım. Menim bu baglar. Gowgaýlan sebäp 4 litrde jemle Jemle, wagtda. yani. 4 litrde taňaýdy ýa. Hemme haýsy bir de ýene şu aýdylýan zatlary bir dogruja bolup dogruja ýörep ýerine ýetirämek gala. Bir de ýene halipalar hemme zat edip berdiler. Şu zatlar bir balazypdan bir ýerimizden gelýän ýaş nesillere bir ýerine ýetirip berin diýip Doğru. bagşa dikkat etdiler. Aýtalaýmary. Bir de bagşa dikkat etdiler. Benim öksünü uşyan biraz gör. Hawa. Yürek görýän. Ýa-o. Men ikiňden bile görýän toýsaknada. Taňry arkamda. Bile Hormat edip görýän. çağıranlar. Sebäbi ikiňiz sabdaşlygy diýär. Maňa da ýakynna. Şeýle şonçy bile çağıran. Ben Murat Amaňlyw bilen toýlama kan toýlarda gabat gelýär. Ýaşy oşun bilen gabat gelýär.
Ine esasy Rasuljan näme bileze başsan oğlanım da bir goşa diktir bolup toýa İki de misal olur. Benim rahatlam ýaşam ýöne. kim bolanynda ikiniz alşan alalysy. ýöne. Hawa. Ýa-ni men alşan goşana bile bolan toýlamydam. Hawa. Alşan men girşan toýa. Ine bu bolsa ýa-muňa da men bolsam Maňa da. ýakynna. Top bileze 5. Hawa. 5 tane alıp barjyn saýlasyn, 5 tane alıp barjynsynyň şu 5 tane adam bilen haýtasy bolandan toýdy özüň arkaýyn duýýan we şu toýy dogry we dürst alyp bar bilýär. Top 5. Rasul, 1, Beýmurat, 2, Ýagşy, 3, Batyr Amaň, Batyr, Amaň Elif, 4, Türkler Kerezarly, 4. Önem ýa, hamtamam. Kamsal Tanamy? Hawa. Janta ordun ha. Bäzincem pälwan muhim. Durun. Kıdırcanım ma altılancı goşaýyna. Yok, goşup bilen o. Lisini. Yok, goşup bilen o. Pälwan ikisini bile goşaýly. Yok, haýtama da bir diýmeli. Anni kıdırcan ýani. Pälwan. Pälwan aýraýmy? Senem gowurýan pälwanjan. Öne kıdırcan agam näme de wurdul. Bizi ödünden bir da tapmaga diýkal ýa-da toýa. Ha, yok, öz pikirim men. Jogap Kıdırcan. Sanlar da hemme Kıdırım. ustad olanlar. Awo. Siz de şeýleler o top 5 at barjy. Birinji aman. Düşünün. Hawa. Onuň Batyr Amaň Elif. 2. Hawa. Ondan soň Gidýän. Beýmurat. Mhm. Ýalam sözde çökkä. 3. Onuň dogry ýaşan bilenem gabat gelýän ýöne kan ýaşy bilen. Yok, o da atlar aýtmadım, ben adyn aýt. Plan Onuň diýip. mekanize hedi. Mekanca 4. Hawa. Kuwanjarlarna da. Ya men goşma. Ya, bolýa. Tawat başa tawal hormatly. Men goşma. Goş 5-nji. Ey, Kadir Halipa diýene. Halipa zat. Bir goda kordy. Şahry sawazdyr. Anan Kadir Halipa bilen Ýeňi ne salypy suraty da mı? bar. Bir gözeli oglanlarda Hawa, gözeli. anan. Düşündüm yo, Hawa, surat mende de Halipa da. var. Hawa, ýeňi Halipa da. Düşündüm. Ýalan. Yok, men 5 diýdim, 5. Hawa. Gençler, Salypy da bar. nikede baran. Yo. Yo. Halipa Ýa- Bilgisayar düşündüm hemmeden bu. Top 5 aman. Top 5 tane aydımçı bilen doğru ve dürüst şu toyu yukarı derecede soğuk bilen. Top 5. Oğlum tapağı yok. Top 5. Kakış. Kakış kim? Mehmet Türkmenistan'ın at kadını. Kakış o. Zahın Makşy, 2, Serdar Sarif, 3, Teş Tülogenov. 4. Ne kapı toylumuz da. Yo sen toy niye dedin aytmadın ama top 5. İbrahim Niyaz Muradov. 5. İbo. Düşündüm. Ne kapı toylumuz da bizim. Düşündüm böyle. Top 5. Zeyhun atacak. Aha. Ondan saatlamani. Aha. Qurwa Satayev yegen. Ondan başkym. Yok, ben 3 bastım. Ha yegen 4. Yegen 4. Bor bak söyle bir gardı. Ondan Merdan Halipa wa Merdan. Hoştur. Bollu men öz pikirime. Hawa. Sana sawordy. Endi şeýle toro ama şu dünýede bir sünwatda ben maşgalaňda demek sünwatda bir adam bilen bir ýurdumyzda däli daşar ýurtda bir türkmen raýatlarymyz toý diýe gapdalňada sen aýdym sark gitsin, alyp barjak git, sadanly ekit, gapdalňa bir adam bilen toýda gaýtmar sen. Şu toýda ikiňizde maşa adam ýok. İşte adam nekit, işte DJ yakit, işte alparjakit, işte artistik ol öz pikirin. Bir adam bilen gitmeli aýdary Bagş dostumuz tapağı diyor bunu. Kim bilen gitsen bir adam bilen gidiyor. Moskva mı, Türkiye mi tapağı diyor. Haýsy döwlete gitsen bir adam bilen gitmeli. Toy soğuk gaýtmaly, şu toýum kanagatlandyrmaly. Kim hak giderdi? Bagş dostum men olanım Muradov giderdim. İkinin soğuk. Bir daha varsa da yanına da sen. Kelle nişletde ben olacağız. Harım Yo, sadece. o da dost bilen. Mene bilen. O da şer yurtlarda dost. O sowon toýumuz bardyr mene bilen. Ol sen pikirim. O näme ne? İran Türkmenler, Özbek Türkmenlerimiz var, doğanlarımızın toylarını dost bilen. Hiç hili anana baran yerine de giyis bilýän olan, baran yerine de onluq elini alyp bilýän olan. Hakyky bagş olan, men şol oglamy gollaýan, sonwatda da isimli yaranım oldu. Uzak ýyllarym halkymyza hyzmat edeli, daşar ýurda gitsem. Ana top 5'te aýtmadım. Top 5'te şunu ýaly soraň berjek bilýän, nira gitsen ekelikde. Men bu soru berjekdim aýdam Men okma. taruny men oglyny agdardım ýöne top 5'te ýanky. Yani soň adyna düşdi. Yo, izady ritmdäki bagşlar da ýankylar. Düşündüm değişsen. Yo, men oglyny janal. Jogap sen ne soraw menden jogap sizden.
Resul size de şeyle soraw. Türkmenistan halk artisti Pervon Hamid. Kork giderdim sowar. Giderdik, sowarduk. Sebäbi hem söze de bay, adamdan göwünden tapya, hem öz sarın sarya, hem maýdy şey. Düşündüm, bolly. Sebäbi olanlar men sizin joganyňyzda myhmana men näde ol diýip bilmeýän. Myhmanyň öz pikiri. Men o söze aýtdy, bulay diýip bilmeýän. Sebäbi prezidentler ma hanzan ma dogdy. O var ýeljan ma. Meni goşmady way gidi çıktı da. Dinläme oturma mümkin. Şu an arkada. Goşayma kelip beş onun lira goşşagay kana. Kururum morla. Yo. Aslında Boýan Nurstayn aýrama. Öyle mi ya? Meni goşmady Yo men ya ne? o beýasa. Ýüzüň tetler. Sebäbi Perwon Halipaň ödüm döwlet şäherlerini de gatkan. Yo gower ya dostum bir dar o ha. Bilýän. O gatta şähtä o maşgalar gatta. Maňa berim şu soraw kor. Sen kim alardın ağa? Kim alardın? Hakikaten. Gon Hacı Mehmet Akçı. Tamam. Mesele yok. Tamam. Restoranna da minusunu öber tadanna gerek kan o joy plus aýdy. Tamam. Öýde bolsa tutarsak soğuk bilýär. Tamam. Sägin jagda gon Hacı Mehmet. Laýyk. Sa soňra mar Abraýl bolsa milýan baran ýerdi. Dogrudan. Soň soraw. Ýene bir soraw goşmasa berden berer. Eger näçe ýaşadyň şu an? 31 32 içinde. 31 ýaşyň içinde şeýle bir ökünüp, utanyp, aňyrsyny çykyp bilmän, şolady etmelerlemeýin men diýip, bu dama ýüregimde ünji bolýanda atlam. Ökün, gaty ökünüň da sen ne? Bu ýadymda da bolup bilýär. Durmuşdan, şu etmeler ekenim diýip. Elhamdülillah ya. Ökünmeli etmesin. Gatawal. Ökünmeli etmesin Allah can. Meni ökünmeli etmesin ne ya. Ya. Aytma. Eň soňky soraw, şeýle soraw. Gelecekde sağalan sizi kim diýip tanamaly? Men planyň ogly qakan bilen plany bolup durdy. Şu sağalamam öz sağalaryny aýtmaly. Sağalamaz mı? Amanat taifin oğlu deyip tanıtın. Näme diýip tanamaly? Amanat artist mi, alp barjy mı? Kim? Alp Biziň atamyz plan bolupdyr. En artist deyip tanarlar ya. Men artist deyip tanıdılar, artist deyip Özüňiz şeýle tananmaň isleýän ha. Artist deyip tanıdılar da men tananlar da asıl şu wagt köpsi alp barjy deyip tanıyanlar men o wa artist deyip deme diýär. Ana Rasul bilýändir. Men o wa man artist diýerler. Men edalla kam aman çişke da o gullukda da şogaly ama çişke diýsen alp barjy diýenden bu tanıýarlar diýjek bolýanlar. Düşündüm. Çağrın sawazna mança. Resul de şeýle soraw durmuşda ökünüp aňyrsyna çykyp bilmän, gelip beren adyňam durmuşda. Şu da ýalňyşdymy, şunu ara men öz karierýamda öz bir etmeler zatda edip bir barmy şonu ýazar. Boldumy? Käbirlerde bol ya ýöne men ollar. Yo, özüňden ýardymdan çykman duran zat. Men dogry maýdan bir hile. Ananjaňla ýalan bilme. Onuň şu ananjaňlygym bilen käbirler ökünýän ýerlemma ýalan. Onuň ýöne Allah jana şükür edil. Men ökünün ýerime ýok. Düýüp bil. Ýöne Allah jana şükür ökünlerimi etmeden hiç bir musulman. Allah jana. Sağalan sizi kim diýip tanamaly onu? Resulullah barsi. Alp barjy diýip tanamaly. Sana sawada ýigitler ömrümiň uzak bolsun, ikiňizde de geçmeli ýolun 5-nji sany özüňiz saýladyňyz bu sany. Türkmen toýlamyzda ulustynlyklar ardy edýän janyňyz sag bolsun. Amanjan, Resul, nisiýan başlandy, siz başladyňyz, soňlarynda sen soňla. Amanjan sözüň soňunda näme aýdasyň gelýände aýdyp bilýär. Şeýle azuda parahat ýurdu peşeş beren gahrman arkadagyny gahrman serdarymyň hormaty prezident işleri romany ýolurdy waşyklary besizin. Türkmen ilimiň dowlatly ojagyna adanyň zezi aýdym sadyň çawul küzüniň zezi sallansaň bady hiç hasan ýatbazyn. Şol ogodan toýlaryna da Allah'ım saglyk ber bize birigine hyzmet etme. Udaklar halkymyzyň sag bol taňry ýakynalma nesip eýlesin Allah azza. Awal. Sağol. Amanjan. Onşan ilk bilene bir de şeýle bir atyda ýurdum diýip bahtiyar zamana peşeş beren. No. Kalplary halkymyzy buryan
Kahraman arkada kahraman diýip darman zanyny sag bolsun. Belent başlar aman bolsun. Biz näme öz bir zehinimizi, ukuyumuzy, dörözülügimizi açyp görkezmäge ähli şertler bar. Haýsy bir internet platformalaryna da ya teleýaýlymdan üstü bilenem ya teatr tahnatynda da. Bir de şeýle mümkinçilikler, dörözünlikler üçin kahraman arkadan kahraman diýip darman sag bolsun aýdýar. Men hemişe de aýdýan yerine ýetirmegem şonu dinlemek aňarbaşdyň bol. Hakyky dinleýijiler üçin biz hemişe amanjan bilen bilelikde de bir näse gowy eterleri ýetirer. Sebäbi biz şu jan kitap bolamyzda da dinleýijimiz bolmasa biz hiç kim biz halk bilen, tomoşaçylar bilen, dinleýijiler bilen inşallah bileze awa toýlara, bayramlara ýoldaş bolmak niýetleri etdim. Köp sag bol, olanlar. Sana sag bol, ýene bir gezek çaklama ýok diýmediňiz. Kiňe näme toý bar ýa-ni toýma sagmanjy soň. Ulis tuluklar ardy diýen. Mehron watandaşlar edidi-leşlerine geçmeli ýoluň täze 5-nji sanyny saat alyp barjylamy döwür bilen döwürdeş. Gün saýynlarda sagat saýyn halkyň bir sag bolsun alýan oglanlar Resul aýdawdy amana taýip bilen ýazgyma şulardan barat mehronlar. Aşağı öz pikirini ýadyň o gepleşdi as degsen ýerlemeden boldy, erkinrek gülüşip beýişme ýerlemeden boldy mehronlar başga sıra kabul etmeli, dogry kabul etmeli. Elbette şular ýaly ogadyn dünýäni sowgat eden, edil arkada gahrman terdarmyda köp zawrtyny aýdýar. Allah san ýurdumyz östün, özgörtün. Biz ýaşlaram türkmen toýlamyzda, toýhanalarymyzda, bayramçylyklarymyzda, döwlet şäherlerimizde ogadan arzuwlarymyz bilen, goşgy getirilenimiz bilen diňe türkmen halkymyz begendirip duralım mehronlar. Sanyňyz sag bolsun, öýojaňyz awat bolsun. Men sizi hemmäňiz gowurýan. Siz hem şeýle pikirdiňiz diýip umyt edýän. Gepleşigimiň soňuna gepleşigimiň mehmanlary Resul aýdawdy. Amana taýypdan ogadan arzuwly goşgulary haýyş edelim, şoň bilen jemleýär. Maga öwran diýdiler ýigit. Sen durmuşy öwren, sen durmuşa git. Şäherde guýdugysy geçirmä derek. Gidip bu durmuşy öwrenmek gerek. Düşünemek aýan. Düşünemek hiç. Men nirde ýaşaýan şu güne deňiz. Men haýsy dudakda, haýsy çöllekam. Durmuşdan odakda niçe giýilekam. Aslında durmuş ne? Manysy näme? 10 guruşyny kıyın düşünäýin. Belki durmuş diýen meniň ödümdir. Halal dugdum ýen ogul gyýdymdyr. Belki şäherimdir, belki köçämdir. Eken nahalymdyr öýde keçämdir. Ursdan söz atşan, sirdam. Belki ol köpçän men goňşuýum. Belki ol ordumdur murtlar togly. Belki ol nazimdir hikmediň ogly. Belki ol gapymdan hakýan suwumdur. Oňotluk hakyny hoşardygymdyr. Tallar direkler sinlap durşumdur. Düýpsiz ýürekler gorjap ýörşümdir. Belki durmuş diýen duýgu serimdir. Men ören söýen adamlarymdyr. Maga öwran diýdiler ýigit. Sen durmuşa öwren, sen durmuşa git. Ýurdundan kowulan bir aşyk deýin. Men bulardan geçip Nirek gideyin. Zaten sağ olsun.